geçer şol gün dada. Ärden döwran geçer bir gün dada. Ussada eý dükan eýle. Magtymguly budur ykrar hak ýolundadyr çyn är dada. Aý kimleriň yzynda ogly bar dada dada. Kimlerde eý nyşan eýlep. At Ölüp-ä meýdan eglip. Söýgüli şahyrymyz Kerim Gurbannepesiň Ýaşlyk dramasynam aýdyp Şahyr belent söýgiň öňünde epip goşa dyzymy, tä ölinçäm okaryn poemaň yzyny. Durmuş romantika gaýgy gam gussa siz üçin ýatdyr aýralyk sözüni agzamaň dostlar. Sebäbi ol söýülmeýän elhenç bir zatdyr diýip özüniň oglanlyk ýyllary, ýigitlik ýyllary Tejen topragynda Gaňňalyň oýunda, söýgüsini ýitiren toprakda şu goşgyny ýadygär goýdy. Gaňňalyň oýunda Tejende galdy. Meniň ýigit wagtym seniň gyz wagtyň. Ok geçmez ýylgynlaň içinde galdy. Meniň bürgüt wagtym seniň gaz wagtyň. Däriler ýanýardy, yz köpelýärdi. Gelýänler gidýänden has köpelýärdi. Toýlar azalýardy, ýas köpelýärdi. Meniň ýigit wagtym, seniň gyz wagtyň. Aý keteniň içinde gyzyl köz wagtyň. Diýerdim geregim çen boldy oýlan. Seret ähli deň-duşlaň başlary boglan. Sen diýerdiň garrap barýaň meý oglan ýigidiň öz wagty bar gyzyň öz wagty. Golaýlap başlanda lebiňe lebim çabyrap başlanda demiňe demim. Näz bilen iterdiň hany edebiň söýgi bulaşmazmy edep az wagty. Oňuşmaly bordum saçlaryň sypap Lew gadagan wagty o-da bir hasap. Ýöne beýle hasap düşmez aňsat. Hasap ýitýär eken dyzyňa dyz wagty. Bilmedim nämäniň hesiri boldy. Bilmedim nämäniň hesiri boldy. Ejeň bir Sawçyň ýesiri boldy. Aý şeýtdi-de başganyň nesibi boldy. Gözlerimden ýitdiň daňyň saz wagty. Birdenem asmandan bir goja bürgüt gygyrdy, Siz juda mynasyp jübüt. Ýöne gyşa galmawör, eý, ýigit, miwe ýetişdimi ýyňda güýz wagty. Tokaý bürgüdinden alyp ak pata gyşa galmazlyga äht etdik wada. Ýa sen sada bolduň ýa-da men sada, söýgimiz Od açdy daňyň saz wagty. Atdylar maşyna ses etdiň aglap. Topuldym tutdular golumdan baglap. Bir menzile gitdim yzyma. wagtym. Arada, arada aýlandym dostlar Tejen ýerlerine. Ýaşlyk ýyllamyzyň geçen ýerlerine. Seredip göz ýaşym saçan ýerlerine. Ýitirdim bir gije, bir gündiz wagtym. Gaňňaly hem otyr öňki ýerinde. Ol derýada ýatyr öňki ýerinde. Bir tapmadyk zadym öňki ýerinde. Meniň ýigit wagtym seniň gyz wagtyň. Aý keteniň içinde gyzyl köz wagtyň. Ýaşlygym ýaşlygym eziz ýaşlygym ýene bir gezejik dolanmazmyň yzyňa. Seniň beýle tiz geçýäniň sebäpli ser salmak kyn düşýä indi yzyma. Ýap-ýaňjady mata sumkam gol alyp mekdep gapysyndan ätlän günlerim. A bu gün bolsa juwanlary wasp edýä bir wagtky harplyk sanan dillerim. Bir tapmadyk zadym idäp gözläp dostlar tapmadyk zadym. Meniň ýigit wagtym seniň gyz wagtyň. Aý meniň bürgüt wagtym onuň gaz wagty. Bolsun toýlar toýlaşsyn. Ýamyrat janyň bu toýunyň dabarasy dag aşyp hemmäňize şeýle toýlary nesip etsin adamlar. Ogul ermek, gyz çykarmak, bäbek gujaklap sallançak üwremek ýaly arzuwlar siziň hemmäňize nesip etsin adamlar. Kiçäniň ýerini çalsyn. Babaröwşen dessanyndan iki sanjak aýdym ýigitlerimiz teklip edýär. Uly höwes bilen aýdyp beriň. Babaröwşen babaň bir jöhide müň tylla bergisi bolupdyr. Jöhit babaň gapysyna gelip, Äý, babam otyrmyň, otyryn. Alanjaňy berjekmi, ertir gel, birigün gel, soňky gün biri getirjek diýip, sen meni daňjak berjekmi? Aý, sag bol. Garaşara kanagat galmady, sabyr käsämiz doldy. Seň öňüňde üç sany şert goýjak. Ilkinji şertim dinime girersiň. Ikinji şertim kelläňi alaryn, üçünji şertim boý oturan gyzyňy alaryn diýip, agyr derde hala saldy gidiberdi. Oňa bir urundy, muňa bir urundy, ahyry bolmajagyny bilip Medine, Mekgä Muhammet pygamberimiziň ýanyna öz arzyny aýtmana bardy. Pygamberimiziň hemmesi namaza duran wagty bularyň gutararyna garaşyp peýläp-peýläp öz arzyny beýik şahsyýete ýetirdi. Babaň işini haýsyň bitirýäň adamlar diýdi hemmesi keçäň gülüni ýolup oturan boldy. Beýlerägem gygyrdy kelle galanok, beýläk gygyrdy kelle galanok. Üçünji gezek gygyranda, Beýik pygamberiň sözüni howa gidirmäli diýip, Biz bitirýäs babaň işini diýip Hezreti Aly asmana göterildi. Gapdalyndakylar pyşyrdaşyp ugradylar, Eý, munça zadymyň gidenini gidip beräýjekmikäreý biz? Aňyrrakda biri aýtdy, Baý, dinim, ilim diýip zaňňar özüni işläpdir-eý. Babam gep bilen, gybat bilen işiň bolmasyn, agzy boş kändir, sen näme diýseň şoň bilen boluber diýdi. Egnime 40 gat güpbini geýdir. Aýaklarymy gollarymy zynjyrlar bilen bagla. Adymy sorasalar Kaşamşam diýgin, bahamy sorasalar müň guluň bahasy diýgin. Bir gul bazarynda çetiräkde oturtdy. O geldi, bu geldi. Bazaryň soňuranlar ýykygyň biri gelip, Babam, seň guluň bahasy näçe diýse, meň gulumyň bahasam müň guluň bahasyny alybilýäňmi muny diýdi. Aňyrrakda bir gul saklap oturanyň biri aýtdy, Näme o müň guluň bahasy bolar ýa seň onyň esmi ýa öňi işleýärmi Ine, ondan oňa ýetdi habar, mundan muňa ýetdi, bazara gul düşdi, müň guluňam bahasy sorýar diýip habar bardy. Bu habar derrew ýurduň patyşasyna berdi, ikisinem alyp geliň diýip tabşyryk berdi. Şa köşgüne Aly bilen Babany saldylar, kä Baba öňde, kä Aly yzda aljyraşyp-aljyraşyp patyşaň huzuryna bardy. Patyşa derrew Babaň aklyny, huşuny, gyzgynyny zadyny barlap görüň-eý, ýerindemika ýa dile geldi diýip durmaýmy diýdi. Lukman gözegçiliginden doly geçen Baba bilen patyşa ýüzbe-ýüz boldy. Babam, görlüp-eşidilmedik nyrh kesdiňiz. Näme iş bitirip bilýär bu guluňyz diýse, Eý, patyşam, biziň bu gulumyzyň bitirmejek işi ýokdur diýdi. Onda sen berk belle babam biziň üç sany şertimiz bar. Halkymyz suwsuzlykdan kösenýär. Baglap bilmän gelýän derýamyz bar. Baglarmy şu guluň han perewodylaw diýdi ýanyndaka derrew öz dilinde düşündirip. Ikinji şertim, günde 16 ýaşly saýlama saýlama gyzymyzy ýuwdup ýatan läheň aždarha bar şony öldürsin. Üçünji şert agyrdyr babam. Şerti her bir adam boýnuna alybilmez. Medine Mekgede Hezreti Aly diýip bir adam döräpdir. Oň öňüne hiç kim çykyp bilenokmyş. Ähli jöhitleri, kapyrlary musurman dinine saljakmyş. Şony bir gaşymda oturdarmyş guluň diýdi bilen babaň ýüzi boz-ýaz bolup saralyp, agaryp, garalyp gidip barýar tutmaly adamsyny görkezip dur daýa. Onda-da babam gözi bilen yşarat berip ur babam söwdany ur näme dymyp duran bolduň-a diýdi. Äý patyşam ol işiňizi biziň gulumyzyň ýanynda hiç zat bilen ýüz ugruna bitirse bolýamy şony diýdi. Sözüňiz söz babam söz. Sözmi söz, men onda müň guluň bahasy diýip sanap, sanap, sanap berdiler. Aly bilen Babany üç gije-gündiz myhman aldylar, dördülenji gün hoşlaşmaly pursat gelip ýetdi. Babam, barsaň Medinä salam diýgin, Muhammede salam diýgin. Ekiz oglum Ymam Haseýin, Ymam Hüseýin öňden çykyp, atam gelmedimi diýse, aman sag geler diýgin diýip, gamgyn halda hoşlaşdylar. Baba birnäçe menzil ýollary Beýik Allajandan Hezretala kuwwat diläp, medet diläp Medinä dolanyp geldi. Ilki bilen jöhide bergisini berip razylaşyp, ondan soň pygamberimiziň gapysyny açdy. Essalawmaleýkim Muhammet diýende, Waleýkimessalam babam, gideňiz iki bolup gitdiňiz bu gün ýeke gelipsiňiz. Alyny nätdiňiz diýse Alyny jöhitleň ýurdunda müň guluň bahasyna satyp gelemen diýip bäş kelemen söz diýer boldy. O sözi bolsa ýaşulularymyz bir aýat etjekler, töwir etjekler, şondan soň diňlejeklere galjaklara aýdyp beriberer. Hormat nobat ýaşulular ýurdunda müň guluň bahasyna satyp gelemen diýip Muhammet pygamberimize seredip Baba bäş kelemen söz diýer boldy. Şahy älem saňa galdym sözläýen. Eý Muhammedim saňa arzym sözläýin. Aý hyýalym ýatlamma düşüp al gelemen. Eý janymy janyňyza gurban edeýin edeýin wah edeýin. Ahyrýet ýoluny tutup al gelemen eý ýar gelemen. Ýoldaş eýlediňiz şiri hudany, Bir gadamda pele boldy zeýwany. Äý gul eýledim goşa gymmat bahany, Bahany waý bahany. Alyny ber berde satyp al gelin. Röwşen aýdar ýokdur köňlüm armany, Aý şükür Allajan berdi maňa derman. Aý indi maňa ýetse hakyň permany, Alyny ber berde satyp al gelin eneý ýar gelin. Habary kimden alalyň, hezret Allan alalyň. Iýdirip-içirip, saklap ýatyrlar, patyşaň weziri aýtmyn, bakman aldyň we hözürinem görjekmi sen. Dogrudanam wezir sen mamla diýdi, sen ýaly samsygyňam käwagt müň gepinden birini diňlemeli diýdi patyşa. Gaýram pälwan diýip jahana belli pälwanlar bardy, habarçy ýolladylar. Habarçy baranda pälwan eline uzyn çybyk alyp, on-on bäş sany döwüň o taýyna bu taýyna urup mellek agdardyp ýördi. Bärräk. Yrakdan gygyryp gaýtdy, Patyşam, gul Allonam seni söweşdirjek dä diýip. Gahar-gazap bilen gelip, Patyşam, senem ownapsyň-ow. Haýsy bir alan guluň bilen men söweş kyldyrjak. Bendäň janyny öçüreniňe degenow-a diýip, Alyny kemsindirip barýar, kemsindirip barýar. Hezret Alyň muňa birden gahary geldi-däý, Melgun ekeniň-aý sen diýdi. Bir Allaň bir guly men, gel pälwan söweşeli. Ýer ýüzüniň pälwany bolsaň, süýş bärräk tutuşaly.